Türkmenistanyň bir taraplygy barada Türkmenistanyň bir tarap dälle bir derekdigini nädip suwut edip biljek bakay. Inhaten köpçük mejigi detaly bilýän. Menme? Sen Şunu yazdım dedim. Genistabyň başlygymy bakay? Sen generalmy bakay? Sen Murat Kurbanov üçün şonyalı. Detallaryny, faktlaryny nerden bilýän bakay? Murat Kurbanov üçün şonyalı men Genistabyň başlygy ýöne şunu aýdaýyn. Döwlet ağa, seret. Türkmenistan eğer garaşsız bakı bir tarap yurt hakikatdanam dokumentalini şonyalı, soňam kanunda da şonyalı işleyen bolsa hiç açan öz goşunyň içine başka yurdun saldadyny getirip sokmazdı. Mesela Russiýan saldadyny getirip sokmazdı. Amerikan waýany bazasyndan sokmazdy otaya. Ondan soň indi şular ýaly göze görünüp durulan faktlar, hakikatlar baka. Utanman, uyolman, hiniden bular bir tarap dikdi otur. Ya da şular bir derek diýilmän bir tarap diýäm ka şo. Yok, onu nemeler birbirine yakynraga. Ya ýaňsal bir tarap diýip. Bir derek diýjek bir tarap diýen olaýmasyn? Bunu hem ekim aýdyp otur zaten Türkmenistan diye kağızın yüzünde bir taraf kaldı diye. Onun yazatı yok bir taraflık diye davno gitti diye. Onun hem üçün hiç kim çıkıp şunu aydanok. Hawa bir taraf diye gıyırıp otursunuz olan bir taraf değil o yurt. Bir taraflık statusunu, ýagdaýyny, şertlerini bir wagt ortadan ayırdı deyip hiç kim şunu aydanok. Näme üçin bakı? Ya şo taýarlanýan planlar, senariýalar şolar üçinmi? Onu hökümetin öz içinde aýdylyp oturandyr. Mesela Türkmenistan seredany neçe ýyldan beri 5-6 ýyldan beri milyonlap neme ýara alyp oturdy yurtdaşyndan näzir. Özem taýynyp görüp otur boljak zatlary. Xitaydan neme aldı bu nämete? Hava savunma sistemasi diýerler, şoň adyna türkmençesine bilemok ýöne. Howa goranuş. Aha, 2 tane 3 tane şondan aldı. Her yerden bir zat toplap otur. Finlandiya'dan sniper getirdi 100 tane, sonra 100.000 tane oku bilen bile. 2,5 kilometre gidiyen ok nemelerden. Bir taraf yurt olsa onda şunu al bir zat aýdaýyn. 2009'da oldu mu kadiyende şu Köln aeroportuna kargo samolyot gelýär. Bir samolyot yara içinde. Yaragları tutan bu aeroportun nemeleri yok mu? Ahranası, polisleri, şotaydaki görevli polisi. Yaragları açýar, şonu açmaly däl diýerlerde. Bulam gidip açýar şonu. Şu aeroporta düşen bolsa, bulam men diýe kanuny goramak, neme açyp görmek hakkım var diye. Açyan sen şunu diye. Açtır şunu. Şotayda samolyotdakiler içinden bir ay diye karoçı işlev samolyota gelenler içinden. Karoçı aldı ya şu neme karobka içinden diye nersan gerek bolsa aldı ya özüne diye. Taze kalaşnikler. Nersan gerek bolsa aldı ya yöne diye hiç yerde sesini çıkarma diye. Gerek bolsa diye $10.000 plan verecek diye. Şol adamım alacak gel diye şunu diye. Sen bu cikmecik zatlar nereden bilýän bakın? Devlet açıp neme diye şunu kanundan işe başla diye el koymana neme diye de şu hükümetin adından el koyacak bolýa. Ertesi gün şol adamı türmeye bastılar. İşten ayırıp. Aşgabat'tan gelip türmeye bastılar şonu. Ya yine şu taydalar emekim. Bugün de Keminecan neme açıklama yapıyor. Sen diye mehkeme işgalleri hazırda neme etsin zaten. Mehkeme işgallerinde günah yok. Mehkeme işgalleri men olan tarafını alamok ya yüzünü yoğmak. Hakikaten hem içinde işlenler var. Hakikaten hem güçlü işlenmeler var. Şu hakkı kanun için işlenler. Hazır bilemok. Ve men şu Türkmenistan'da vaktim bağırtış olar. Men ne etsen tanıdığım var. Men mesela Çerceğin 2. addeli 7. addelin nämeliğini ikiňizem gowy bilýändiriniz. Onu men aýtmamam gerek däl. Ondan soň men özüme hemele, men bilmän kim bilsin. Sen neme Garaskoy gaýyn nemesi. O wagtky kimdi o? Familiýasyny aýtmaýyn da şu nazirem işläp ýörse ýa. Bak men 16 ýaşymda Türkmenistandan çykyp gaýdan adam. Bilýän? Türkmenistanyň hem terbiýesini hem almadyk. Türkmenistanyň nemesinden uzak adam men. O Türkmenler bilen gyzyklandym. Dünýä türkmenleri boýunça spesialist hünärmen diýiljek derejede işler etdim. Ýöne men o taýynyň psikologiýasyna, mentalitetine däl, o men meheme bolýan. Şu Olgun Demir'e haýsyňyz jogap berýäňiz. Şu Olgun Demir'in bir ýeri giýjeýä, boş gürleýäňiz, kelle agyrýa, goýuň boş diýe. Indi bu Türkmen nemem bilemok ýöne
Türkmen o Türkmence yazdığına göre. Ha Yine o. bir yıldan son kimin kellesi ağrıya göre ayarız. Mene tayin Ha o emez adı. Sultan Muradov diýen biri ýene yalan boş diye. Şulary bir doldurup Ova. bilýäňizmi ýa men dolduraýynmy? Hiç atvet vermene gereğim yok. Düşnükli. Bunlar yine bir yıldan alacaklar Devlet abi. Ben görüşme. Mesela dene şu taydam şu zapisen bir yıldan sonra açıp görürler özleri. Mhm. WhatsApp'a seretip biri mesaj berip durýar. Men WhatsApp'a seretip bilemok. Men telefony, kamera görünüşini ulananym üçin men şoňa seretip bilemok. Gynandym. WhatsApp'tan biri bir zat diýeren bolmam mümkindir ýa biri uje eýem efir edip oturan bolmam mümkindir. Rodaway habaryňa bolsa aýtjakmy? Näme üçin seretmeli? Indi WhatsApp'a seyretdiyen bolsa bir atandır, ökmen koyuverendir bir mesaj. Beyleki kanallarda yine çıkıp karalap başlandırlar. Yörlüklü dili de buların Hacathana kanalı, Hacathana kanalının alıp barıcısı. Özleri şolla adynna Hacathana wa öz adynna Özleri şondan gören. Onda da halkara patentli şo söz. Şo sözü issenni halka barsan şol Hacathana şol. Bular onun şoňa namaz edip bara. Türkmen halkyndan araljak bolýarlar da. Her kimi dinlemeli. Näme diýdi? Häzir. Dinlemeli, islemese gidip yatıvermeli diýär. Git istese seyreder, istemese gidip yatıvermeli diýär. Arsan awur. Baky O işte otur. illeşler, watandaşlar sen gepleşiň dowamyna garaşýar. Mundan soň senden Türkmen halky köpçüligi hakikatyň hatyrasyna nähili maglumatlar alıp biler, eşitip biler. Sen nähili temalarda gurrun bersem diýen, ýa şu günkü gurrunlar bilen goýgorsna edäjekmi? Ben üçü tabağı yok. Ben Devlet abi ben diyecek bolýanym. Belki siz bilenem düşünüşmän bilerin. Şunu aýdaýyn da. Sen bilen 2013-nji ýyldan bäri tanışýas. Men näme üçin senden esker islemedim? Ya senden esker isläp bolmaýanyny bilmändirin. Bilmedim indi onu sağa. Ha? Men seni tanamandyryna baky. Seni gowy tanaýanlar bar ekeni. O atlar elimiz uzun diyor hakikaten ama şunu aýdyp geçeň de Devlet abi. Hawa. Hazır indi mehemen işgärler diýe ya polisiýa diýe ýene bela gördüýüp yamanlaýarlar. Her çıkışımda maýdandyryn. Näil diýen yamanlaýaňyz da ýöne şunu ýa bir zat aýdym. Men mesela bir gezeklemede bir ýerde oturuşda adamlar stoluna seyrettim diýeň. Yani kaydan hem ben açanlıkların nemesinde oturdum da. Sonda stoluna seyredende adamlar nemeden zalf ediyorlar biliyorsunuz mu? Olar aslında bizden beter iğren olar. Mesela biz ne ilinlemediyiz Türkmenistan'a karşı? Olar bizim beş istemiz. Diktatörlükten, narahorluktan, zalimlikten iğrenmi? Olar aslında bizim beş katı istemiz. Hasulu nemeden iğren şol adamın. Hemmesine aydan gepi şu. Halk diye halk. Bizim halk vinavat. Men kim nemediyse diýiversin. Men Türkmenistan halkyny özünü vinavat edýän. Näme üçin mi? Prastoy primer mesela bir san nemesin häzirki bolon nemen gurun beren. O lebapda o makaron bazar nemetiler makaron fabrikany ýamaladylar. Jileska nemesinde rayonda. Tarladı. Şonda näçe Katalaşka geldi gitti hiçbirisine dokunmadılar. Şo polisler näme diýerler bilýäňizmi? Şo taýdaky şo polisler bilen oturup çykan oglanlar gurun berýär. Polisler aýdýan gepi şumışyn. 3-4 gün şunu devam ettirseňiz bolmaýarmy diýmişin. Biz diýe şonda diýe izimize gaýtdyk diýe 1000 kişi çykdy şonda. 1000 kişi mi bir zat diýerler. Şonda diýe şonu polisler özleri diye halktan diye garaştık diye. Şunu daha devam ettirerler diýip diye. Yok diye hem kimi özüne 5 kilo un 2 kilo makaron aldılar öýüne dağıldı diye. Sen indi bular bilen näme edip biljek?
Marda oldu. Marda da 5 kilodan un verdiler. Emmekim özü öyle gitti. Ondan başka son polis yine bir zat Aydaş Otay'ın milisesi de indi diye siz diye özünüz diye şunu diye başlattınız diye izinlenim diye 2-3 saat durandan sonra öyünüze gidiyeniz diye. Bize de son prikaz baskı olandan sonra mecbur almalı bolyas bizim sizin de. Yine bir zat ayıp vereyim. Mesela 2010 yılda Türkmenabar şehrinin Dvarez Komsomolski mikrorayonu. Şotayda Ruhna merkezi var. Rozva sen bilirsin o. Ruhna merkezinde uruş var ya. Oğlanın mikrorayonu arasında mı şunu? Bir zattan çıktı Şotayda. 8 katalaşka geldi Şotay'a. 8 maşin polis. Oğlanları bastılar şonda. Ellerine hemen naruşluk zat koyup maşinlerin arkasına yüklediler 3-4 kişini. 200 kişi devlet ağa yaklaşık 200 kişi maşinlerin önüne geçtiler. Önü arkasına geçtiler. Dvarez'in oğlanları şola Kimik, Dvarez, Komsomol, Şotay'ın oğlanları da geçtiler. Hiçbir şekilde maşinin önünden ayrılmadılar. Bizim dostumuzu koy verdiydi. Son nemeden dedi. Ayrılalım dedi. Polis ona özler koy verdi. Öz aramızda öyle hiç kim bilmesin zaten bol koy verdiler şola. Yine şunu alıp olan vaktin yengip bilersin. O taya köçe sen gazet yazıp çıksan hem bir zat yapıştırıp çıktık diyorlar. Gazet yapıştırıp çıksan hem Şotay'a peydası yok. Sen ne etsen ediver. O halk durmadığı sürece sen otayda milseni yamanla saldadı yamanla olur zaten emir kulu. Olara prikaz gelse diyorlar gelmese oturuyorlar olara. Yani halk yine şonu yal çıkan bunlar azdine öz işine geldiği alı gürleyeler. Birem sen karşı tarafından dinlep görmelisin. Karşı tarafam ne ili gürleşesen bile ondan dinlep görmeli. Karşı taraf sana ne diye. Karşı taraf sana ay diye sen diye çık diye sonuna çelde daşı gitsen diye. Biz zaten diye halkın yanında diye. Ola mecbur halkın yanına geçerler olar eski. Az indi tezam oda çıkarıptırlar. Meheben diye son günleri karoçu bardık hemmesi cevap vere. Hiç kimem cevap verdi bilemem sen otayda. Sen birinci yurdun içine salmaca adamlar olur seni. Sen otayda prezident mi bolmağı niyetleyen hem bolacağım bolsan prezident sen o 20 yıllık prezidentlik planları sıkıldır otayda sen kim prezident edecek ol otu? Niyazov ölen vakti ne için bunu plan etmediniz? 30 yılla Bakı, temany ütgödýän şoň üçin sözüňi öýlen başla. Häzir dolanyp geljek şoňa. Şu bir neme itmänkä, şu tesir itmänkä şoňa jogap berenmi? Turanbaýew. Döwlet ağa, köp wagt dinleýän birja soragym bar. Siz näme üçin sa harpynyň öňüne i harpyny goýup aýtdyňyz? Şutko degişme. Mysal üçin İstanbul. Student. Просто меня интересно. Men üçin näme şu gyzykly. Turanbaýew. Awa. Görýäň, ine seredini. Seret. Freeman sana näme jogap berdi seret? Turan, size mä wagt diýmän, wagt diýdiňiz diýe. Ine. Men ikinci okan uğrum Türkologiya. Häzirki zaman Türk dilleri we edebiýatlary. Diller bilen, sözler bilen iş salşan adam. Şoň üçin dil adamın iň ýalta organy. Şoň üçin dil nähili ýalta, nähili kelte ýol bar bolsa şondan geçek bolýar. İstanbul limek gep demek üçin, aýtmak üçin, dil üçin kyn. Türki dillerde, biziň dillemizde Ural, Altay, Toporunnaky dil maşgalatynda kyn aýdylýan sessiz harplarň öňüne sesli harplar getirilýär. Ramazan diýilen ok, Ramazan diýilýär. Meselen, Ramazan. Razy bollal, ırza bollýar. Näme üçin? Dil özüne yeňil görnüşde şonu şo ýoly saýlap alýar. Şoň üçin men İstanbullýanlar. Türkçede İstanbul gidip bilýär sebäbi men 27 ýyllap Türkde ýaşadym.
köp dilimde köp nemeler ba. Türkçe garşya goşulmalarda onunla da. Esasy kynçylyk şol. Bir dilin içine girsen o dilim sen dilin bilen meňzeş we sen dilinden hem yeňil bolsa sen ýalta dilin şo tarafa ýykylýar. Şoň üçin üns berseňiz Türkiýedäki gelin ýylan esasan hem aýal maşgalalan dili Türkçe gaty köp ýykgyn edýänler. Şoňam sebäbi şol. Şondan başga sen ýaz kanaatlandyňmy jogap bilen? Kanaatlanmadyk bolsaň ýene düşünürýin. Bah. Ine hakyky tomoşaçy. Bakay. Eşdiýän bakay. Awa işte ote. Ananlygyň ýolun ýüre diýe. Ýagny ýöre diýe-de. Baky dowam et, döwlet reklama sokma ara diýe. Bolýa. Baky dowam et. Niýazow harammaşy döwründe bir zatlar diýip aýtjak boldum. Ýadyňa düşenokmy? Yok, yadıma düşmedi de Rozmurad açsın ana. Rozvay sana söz vereli. Bak şol Niýazow töwünde nämçe Türkmenistan şol 90-njy ýylda şo bir taraplyk statusyny gazananda şonu häzir gowrap bilmedi. Bir tarap döwlet bolsa nämçe bir taraplygyny gowrap bilmen. Häzir Amerika baza gurdurdy. Bilmem başka döwletlerden häzir başka türlü ýaraglar görnüşde ýaraglar alyp diýjek boldy da. Indi gelmen şunu men öz manaz edip bereyim bak men bir ýöretim bolurda spesialistler ýöne öz görüşüm hem şol urda işlen spesialistlerden aldıklarımı var edip bereyim. Ýöne bak spesialist bak hünärmen. Spesialistler bak spesialist olabilir. Özüm gizleýän nerede işleýändigini. Bu diýipdim gizleýän. Yeni stapda işleýändigini gizleýän. Onu Murat Kurban Faydar öz soňy ýetişden. Hakyna tutma esger tapyp berýändigini hem gizleýär. Şolary alaky global oýunyň içinde rol oýnap ýörendigini hem gizleýär baky. Bakydan sorajak ýene bir gerekdir. Rozvay dowam. Türkmenistan şol ozaly bilen bir taraplyk statusyny alanda hakykatdan öz üstünden haýsem bolsa bir goňşy döwletlere we beýlik döwletlere öz üstünden ýara geçirmemezlik barada şu halkara statusunda gol çeken nämesi var Türkmenistanyň. Bu bir. İkinciden hem şol Türkmenistan bir taraplygyny alandan soň şol Russiýa döwleti ýani ozaly SSR 1989-da Awganistandan en soňky koşullaryny Türkmenistanyň guşky etrafynyň dostluk köprüsüniň üstünden Türkmenistan çägine geçirdiler. Awganistandan ýani soňky nämesini çykartdy. Indi şol Awganistandan SSR'in goşuny çykandan soň aradan bir näçe ýyl geçdi, 2 ýyl 3 ýyl geçdimi ýokmy ondan soň Amerika hüjüm etdi şo ýere bilýänmiňiz. Amerika girmäge synaşdy we girdi ol hakykat. Şu Amerika girjek mahal ozaly bilen şol edil häzir şol bazany gurmak üçin häzirki bazasyny şol Mara welaýatynyň Mara 2 wayan aviasiyon ças bar totalda vertolyotny ças. Şo taýdan gurdy. Şo taýyn ozaly Niýazowdan Amerika şo taýa girmek üçin Niýazowdan şo ýerni sorady. Niýazow bunu bermedi, hakykatdan hem bermedi. Näme üçin bermedi? Men üstümden diýdi, goňşy döwletlerime diýdi, näme ulandyryljak diýdi, ýaragly näme geçirecekler ýöne humanitar pomoşlarda näme-nämesen goýbersen geçirecek dedi. Humanitar pomoşlaryň ählisini Bağışlar Rozvay. Ötünç soraýan bir semçe ganymy geç. Bugün bir hili bu haram maşyny, türkmen maşyny Niýazow gahrmanýaly aýbyr şolary ýaly öz syýasy kararyny berip özýänini edýän ýaly edip bir hili gürleýär. Niýazow şeýle diýdi, Niýazow beýtdirmedi, Niýazow etdirmedi diýip. Niýazowyň özü oýunjy. Önde biz şu edeni aýtdyýas, biz edeni işini aýtdyýas. Oňjaklygy belli, onuň edeni işini aýtdyýas. Näme üçin etdi, näme üçin etmedi. Men aýtjak bolan şu humanitar pomoşlary şol döwürde Türkmenistan öz çägininden geçirdi. Ýöne şu humanitar pomoşlaryň ählisi şol döwürde de şol Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň näme aýdýarlar demir ýolçular kiçi etrapçasynyň ýani Железнодорожный mikroraýonyň näme bazasyna gelip düşdü. Ozalky mebelni fabrikaning bir nämesi bardy, bazalary bardy da, ıskalatlary.
şotak gelip düştü. Şotaydan ähli produkt olsun. Hatta şol döwürde Şwetsariýadan 1969 ýylda öndürilen awtolaglar bile şo ýerden ýüklü gitdi. Şo ýere awtolaglar geldi. Bizim şol döwürde Gaz 53, Gaz 52 maşinlerimiz ýa-da bir maşinler bar eken olaryň awtolagları Gaz 52, Gaz 51 diýen ýalda. Şol maşinler Şwetsiýadan öndürilen 69 ýylda öndürilen 100 san awtolag şo ýere Türkmenabadyň şol nämesine gelip düşdi. Şol maşinler Owganistana gitdi, renki hem ak. Şol maşinler Owganistana gitdi, giderken de şo maşinlerin kuzosyna şu gumantarny pomuşa gelen un, Mekke, beýleki bürünç, beýleki näme bolsa şo maşinler ýüklenýärdi. Palata hemme zatda şo takdan geçti. Şonda endi diýjek bolanam Niýazow şol döwürde şol nämeni bermedi, emma Özbegistan berdi. Ýadyňyzda düşen bolsa Özbegistandan Amerika waýany baza kurmak üçin waýany nämesini şo ýerden aldy bir näçe ýyllyk kontrakt bilen. Emma Özbegistanda da köp durmady. Näme üçin endi Russiýadyň siyasi täsiri esasında Özbegistanda ayaklanma çıktı. Zagostovuk ettiler adamlar. Özbegistan mecburi ýagdaýda ýa-ni Amerikanyň elinden şol bazany gaýtaryp almak zorunda kaldy. Bir näçe ýylyň içerisinde. Emma soň şu Türkmenistan şol nämeni bermän üçin hazırki Marikidäki bazany Amerika bermän üçin şol döwürde Türkmenistana Amerika şol döwürdeki prezidenti Türkmenistanyň Niýazowa haýbat atdy. O zaman bilen dedi, mena dedi, birinci dedi, İran yok eder, son sana, oçur sana gelecektir dedi. Niýazow şo gepi eşitti, bütün dünya halkara nämesinde BBC'de de bile şo gep näme çıktı maglumat. Niýazow bu gep eşitti, şo giýje saat 12'de güplep gitti Russiýada da baryp näme bilen 22 ýyllyk mı 23 ýyllyk mı näme dagor baglaşyp geldi. O zaman Russiýadan hasap eden ýokdy. Hiç satda ki gören ýokdy. Russiýadan Gazprom ministrleri geldi. Bir näçe ministrler geldi. Barny naburat izdivade edip izne goýdy olary. Siz bizi 70 ýyllap ezdiňiz, 70 ýyllap zinjire bagladyňız, kanymyzy içdiňiz, ýene näme diýip duran adam bir seretlik Amerikan prezidentiniň nämesi şol BBC'de çykdy, halkara nämesinde. Özü şo gece saat 12'de hiç kim bilmeýän Moskwaga gitdi. Ertirem birden-bire Moskwanyň telewizyon kanallary bu habary berenden soň Türkmenistan bermek zorunda kaldy. Bolmasa Türkmenistan habarlar atmadı. Seher salamy hiçbirini aýdan ýok. Diňe Russiýadyň kanalyna çykandan soň Türkmenistan mecbur ýagdaýda bermek zorunda kaldy. 22-23 ýyllyk kontrakt baglaşy geldi. Özüniň howpsuzlygyna näme etmek üçin. Russiýadan. Öz rejimini goramak üçin. Öz rejimini we öz nämesini. Ene şo moment, şo mahal Russiýada özüniň ipini ucuny berdi. İş ondan berem Russiýa Türkmenistan nämesini tutdy indi. Indi gaş şekeri ýok. Häzirki haramzady edir şolar ýaly. Bu pikir edýäňiz Türkmenistany ýa Türkmenistan raýatyny ýa watany ýa milletini gorajak diýip pikir etmeň. Bu nirden ýaragalan näme? Öz şahsy bähbetini, öz kultuny, öz rejimini sastırmamak üçin şeýle ýagdaýa başvurupdylar. We munyň töwerendekiler emedir şolar ýaly. Munyň töwereginde şoňa tabin bolan, şu ruhnamadan ılım alan, ruhnamadan başka zady bilmeýän häzirki nesiller. Bular diňe şulara çok unupdur. Şunun töwerendeki YouTube'u görüş meydan hasap edýän. Gapyň aňyrsyny daşaryny dälle YouTube'u görüş meydan hasap edýän. Gapyň aňyrsyny YouTube'da çykyş etmek, görüşmek. Ya men diýjek zadym ýok. Men az açsam aýdarlar, onda maňa başga bir zatlar demekler hem mümkin. Şoň üçin men aýtmaýyn, gel men sadece şo mehemen agent bolsa, şo agentligimizde galalyň. O geniş tapda işlen bak olsa bak ondan jogap berer özüne. O zatlar meni kızıklandırdı. O ýöne men baka berelim mi? O ýa-da belläk geçen ýene. Indi men diýjek bolanym döwlet şutadan şu efirde yine bir belirleyecek zadım. Bundan beyler eğer meni hedef alıp çıkmak istendik bir opozisyoner olsun, opozisyon sumak olsun, tapağı, lider olsun, kim bolsa bile şoların indi bundan beyler dine yeke pusubuculuklarla şu yer ayan edecek. İndi gizlep duracak der. İndi şu yer meçelini geli otursa. Ne yapayım yani ben ozaldanım çeken azaplarım, gören günlerim özüme yetik. Ondan sonra yine bir belirleyecek zadım. Bundan bir hepte mi, 2 hepte ozal
yine bir sany bir nämenin toğun bir civcivsi diýerler türkler, cüjesi. Ağzının sağsı gitmedi gal, siyasattan hiçbir nämesi yok. Ya bir hökümetin nämelerini bilmediğine yalakalık edip biren biri var şu Türkiye'de yaşayıp biren Röşenay diýenim. Röşenay Kılıcım. O men ona da seslenen o da men adım bir nämede tuttu karnını çiğşirip dedi. Röşencan menin karnımın o bilimden aşağımın çiğişi sana ağırlık basanı yok. Men özümedir bosayım. O gerek olsa men sana şu karnımı da görkezecek. O bilimden aşağıda senin için bir soğatça gazar istesen onam sana yetirip bilecek kargo üstü bilen. O eğer olam yetmese başka zadım sana getirecek. Ondan hem ägä bolgun. Ondan sonra sen häli sen Röşen Kılıcıp diýen Röşenay. Sen häli barıp ol boynuzu lewap felatynyň boynuzun etrafynyň o ozalky komünizm häzirki Vatan Daýhan Birleşik Komünist uçaskasında häl Çile o öz atyzyň garasyndaky çillere sıçyp ýören döwrüňde sen sıçyp ýören döwrüňde men hökümetiň içerisinde näme goýup berem özüm bilýärdim. Tak şu menin bilen oyun etme canım benim. Menin bilen oyun edersen o zaman bilen sen aňyrda sen özüň yanarsın. Menden beter yanarsın. O jaňam görünüp duran. Men nähel yanan bolsam menden beter sen yanarsın. Yo derman etmänne şey diýär, on derman alyp berdiler ama. Sen adamı indi tanıyan olsa meni bir näçe ýyldan beri şu töwren adam tanap ýören. Bir näçe ýyldan beri. Sen diňe o şu özüň rengini o milletin ayağına gelen ayakkabının rengi ýaly yüzüňi şu şekilde tutup bilen. Çünkü senin içindeki senin yüzünde rengin hem şol, içindeki nämen hem şol. O näme etmek diýmek sen özüň, öz halkyna, öz raýatyna baryp atan nankör, hyýanatçylykly, binamys adam birisin. Düşman sen şol adamlara. Sen daryat alýada. Sen şu taýda çıkış edenlerden beri sen yekece bir gezek aýdyp bildin mi şu halkyň yüzüne? Men şu taýda çıkış eden şeýle ýagdaýda Türkmenistan hökümeti meniň tokum tejimi aza öğretir ya basket otyp. Aýdyp bildin mi? Aýdyp bilmem. Çünki sen yalaka, barıp yatan satıcı, barıp yatan şolara işler duran adam birisin. Sen bu gidişinde diňe özüňi däl. Sen öz maşkalany ve tokum tejin awrany ýere dökersen. Başka senin etçi zadın yok. Başka zadem yaramayan sen. Mesela kakan neydi işlep çıkanı çevirýän? Atan neydi işlep çıkanı çevirýän? O zatlar meni açacağım da onlar bu yere koşacak hem de. Menin adım tuttum. Özüme göre özümden cevap verin. Benim senin adım tutarak cevap verin. Bundan sonra yenen bir yerde, yekece bir yerde menin adım geçirip menden asılacak olsan, menden asılmadan önce git de otur hacethanada. Otur şu hacethanada da koy edip içini boşalt. O şonun oturan yanında içini boşadan da iyisinden hem al şonun. Şu iyisi sen kellene ne kadar tesir ediyorsa ondan sonra benim karşıma çık. Bolmasa benim karşıma çıkma. Yine benim sana açacaklarım şundan ibaret. Rodway. Şu taýda Freeman BTMD dip biri, BTMD dip biri. Şular ýalakly soru berýär. Senden soraýa. Rodway bir kimsiz adam bolmaz. Awa. Kabul. Hiç birimizin ideal adam däli. Doğru, kabul. Siz näme diýersiňiz? Murat Turwan marada. Öz pikiriňizi aýda aýsaňyz diýip bir näçe gezek ýazyp, ýene täzeden getirip goýdy. Şunu şu soragy gaýrat edip şu soraga jogap ber. Soň men baky bilen şunky efiri jemlejek. Men Murat Gurbanow farada şu Freeman BTM şeylere jogap berem. Murat Gurbanow menden özü aradaky şahsy pikirini siz menden aljak bolmaň. Eger şol özüni bir siýasatçy, bir lider, özüni bir şol döwründe bir döwlet edarasynda işlen, ulu holdingleriň eýesi bolýan olsa, şeýle akylly, pikirli, düşünjeli adam bolsa, siz şonuň özünden aljak bolun. Näme üçin menden aljak bolýaňyz? Sebäp näme? Ol goý özü bilen, özüniň şahsy bilen, şahsiýeti bilen özü ozallan tanıştırsın. Ondan soň eger şonuň tanıştıran ýerinde veya öz şahsiýeti barada size düşüntüren nämelerinde bir ýalňyş ýeri bar bolsa, onda men tanadygymdan, bildigimden aýdyn. Ha men Murat Gurbanow bilen
bir saçakta oturup çay çörek yiyen adam değil. Ya ben Murat Kurbanov filanım. Yüz yüze gelen adamım değil. Yönü Murat Kurbanov'un Türkmenistan'da Ulu Holding'i bar olanlar öz aytdı. Men aydamı o. Öz ağzından çıktı. Ben demedim. Ama Murat Kurbanov'un öz holdingi elinden ne için alındı dedim ben. Ve Murat Kurbanov'a holdingi kimin hesabına kurdun, ne edip kurdun dedim. Atan puluna mı kurdun dedim. Ene bu gep ayttım ben. Ha bu gepime bu sonra ama cevap verirse yanlış olsun doğru olsun cevap verirse ene ben onda size Murat Kurbanov'un kimliği var adı. Ben öz fikrimi son aydan size. Bakiyanı bir zat belli geçti de qov belledi. Men şu bakını şu nämesine dip berin şu 2010'dakysına aydın 2000 nämedekisinden akkan haberim yok. Ben onu eşitişime göre o yerdeki şu işlep bilen hazır şu yörükte işlep bilen oğullarımız aydınına göre men aydında. Şu Железнодорожный mikrorayonda yani bakın makaron zavod doğru şu Железнодорожный mikrorayonda şu köprüden geçen yerinde günün hemen duran şu makaron zavodda Zavostokov olanda şonu basvalarlarında şu adamlar deydi 5 kilo makaron ya un alıp erkim öyle dağıdı deydi. Ama bu onun aydanı bu yarışı doğru yöne şu dövrde şu adamları şu güne mecbur eden ve adamlar şu yere çıkmasına mecbur eden yürüyüp şonda da hükümetin öz içinde şeyle siyasi oyunları oynamak için velayetin içerisinde bakın velayetin içerisinde her yılda hukuk koru idaralarının özlerinin her kvartalını veren atçotları var. Mesela Upravleniyanın da Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrisi'ne veren malumatı var. Özünün atçotun kvartalı var. Prokuratura ayrı, komitet ayrı, sudyalar ayrı. Bunlar hemmesi özlemesine veriyor. Onlar sonra bir toplanıp Türkmenistan Adalet Ministrine veriyor. Şimdi diyecek olan şu oynanan oyunun sebebi şolar yörükte şu halk şu yerde oynatıp şuna çıkardık. O şunu ederlerim şu özü içinde. Yani onlar öz işinden çekildi vazifesinden. Özleri gitti boşanıp. Ama boşanıp gitti diyemeyelim. O velayetten alındılar vazifesinden. Ama başka velayete atandılar. Ondan hem kim haber var. Bizim hem haberimiz var. Ne için ettiler? Şonda şol halkı yani şol levapta yine köpçülükleyin cinayetçilikle işler amala aşırılarında şeyle yardımcı Türkmenistan'ın Levap velayetinin İçeri İşler Ministrine değişti olan polis upravleniya işgərləri şeyle hemen basıp yatırdılar. Milli Xopsuzluq Qulluğuyla bilelikte diye malumat tayarlayacak oldular. Bu malumatların başa varmadı. Eğer yankı bakının aydışalı polisler ayttı bassanız olmuyor mu alsanız olmuyor mu diye şiyalı eğer eden olsa da adamlar onda onlar köpçülüklerini alacaklardı. Ama köpçülük ne için etmedi? Köpçülük özüne ne hemen muhtaçlığını görkezdi ağaç canavarlar. Şol 5 kilo makaron ununu aldı imsim gitti kaçıp. Onları oğurlukla hem ayıplayabilirler ama ayıplamadılar. Ama içinden yankı bakın aydışalı. 5 adam ne için aldılar? Aslında glavarlar şolar. Onları da şunu emele getirmiş oyun oynamak için ettiren adamlar ama vazifesinde kaldı. Başka bir vazife atanıp gittiler velayetten çekilip ama oğullar yandı gittiler. Yine oyunu bular yalı oynayalar. Bu oyunun esas demez. Şimdi 2010 yılda ben aydı. 2010 yılda şu Komsomol Duvares Himik yani Himikçiler Köşkü şu Türkmenavad'ın Günbatar tarafında, Gündoğar tarafındaki nemi. O yerde doğru o yerde de olan uruşun neticesinde onda yaşı olanlar öz arasında çıktı. Kalmagal. Mesela şu Duvares Himik'teki oğullar bu taraf Urgenci Pasılke ondan sonra Urgenci Pasılke diye de Türkmenava şehirinin bu taraftan Bahar mikroyon bilen Himik mikroyon bunlar birlikte olup Şotay'da neme çıktılar. Kalmagal çıkardılar. Şol Komsomolski diyen yerinde Duvares Himik Komsomolski diyen yerinde polisiyanın yörekte 4. bölümü vardı. Ne sebepten? Onlar öz arasında 4. bölümü. O öz arasında ne için şolar? O yerde çıkan hemen esası nemesi bolan zat devlet menin özümüm şu dövrde şu Türkmenistan'da yaşayıp bir hemen içindetim. Şu dövrde bolanda şu esası bolup geçen zat Neşe Sövdası'yla benimle başlandı. Neşe Sövdası'yla başlandı. Narko baronların arasındaki dava. Onu da sattıran şol oğullar Şotay'da şunu sattılar. Beni
onu sattırýarlarym şol Komsomolsky'de polisiýanyň 4-nji addeliniň hut öz işgärleri, sülçülerdi. Ene şo 4-nji addel ýok bolsa ene ýok diýip açsyn baky. Ene aýdy biler. Doğru mu yalan mı ettim baky? Doğru doğru 4. addel. O zaten Komsomolsky 4. addel serediyor. Sen 4. addel velayet boyunca da 4. addel Türkmenhava şäheriniň içerisindäki ähli polisiýa bölümleri boyunca 4. addelde iň jenaýatçylykly işlerini alyp barylýan nämesi de 4. addelde cinayet işlerinin üstünü pusubuculuklaryny yapýan nämesi de şol 4. addelde düşür. Onu başlatan olan kaçtı zaten. Rusya'ya kaçtı. O iň vahim nämesi şo ýerde da polisiýanyň pusubuculugynyň nämesi barysy şo 4. addelden çykýar. Lewawa polisiýa işe gelen ýaş oğlanlar bolsa ya Türkmenhava şäherine işe gelip polisiýa işe gelip ýaş atanan oğlanlar hökman suratda şolar birinci oçur baryp 4. addele gidýär. Şolar 4. addele goýarlardy. Şolar şo taýda egzaminden geçýärdi. Sebäp bütün näme şo ýerde da. Jenaýatçylykly, pusubuculuklar. Kimler tarafını tutacağım. Men hiç kimin tarafını tutamak. Hiç kimin tarafını tutamak. Yani politika değil, politikacı yalgırlayan adamım yok açık. Bir hakikaten bir taraf tutmalı olsa geldik herisi biraz nem ederin. Dinlerin. Sevenlerim için geldik herisi 2016'da mı çıktı şu Türkmenistan'dan yurt dışına 2000 neçede çıktı? Yadımda del bilem o. Yani şu yıllarda çıktı yanlışmasam. Şu çıkan yılından başladı şu Türkmenistan'a karşı nem etmeni. Beylekiler 30 yıldan sonra başladılar. Garın aşağından çıktılar. Gar eremedi de 30 yıllar. 30 yıldan sonra gar erenden sonra çıktılar Türkmenistan'a karşı siyaset yönetmeni. Şu için geldik herisi tutalım ben tutsamam. Ondan başka ben kimliğim ben Murat Kurbanov aytacak bolsam ben başkalarım näme ettin şu wagtça näme iş ettin diýär. Murat Kurbanov şunu bir soru beren. Hiç maşgalarla bedel ödep gördün mü? On Türkmencesi näme bolýar? Hakykatdan men maşgalamda babamdan gelýän waýenli tarapymız bar. Ýok del. Bar. Şu taýda aýdaýyn ona. Özüň Häzirem bar. Häzirem bar. Vaka ýaňy ilham geldi diýe. Biri. Sen häzir özüň ele berýän hany bir azyk saňa wagt bereli? Yo men ele bermenle meni. Kıyın ben ele bermey. Yo saňa häzir bir saň gowy neme gelýär, sonra gelýär. Ondan şoň üçin ben maşgalamdan bedel öden adam ben. Murat Kurban faýdaýyn sen diýerek näme iş ettin bugüne çelli zat ettin diýip. Bedel ödemek diýmek. Şunu aýdamy öz kakam ýok etdim. Bedel öden yitki çekmek bolýar onda. Ha, yitki çekmek. Fida vermek. Yitki çekmek. Sen bedel ödemek diýende türkçe onu haýsy manada aýtjak bolýanyňa bagly da. Bedel ödemek diýmek yitki çekmek, ziyan çekmek. Yitki çekmek mesele. Soňra ma diýär, men biznesmendim ýene bir zat diýip. Onda menem aýdyp bilýän, bizim maşgalamyz biznesmen zat diýip, bizim bankada milyonlarca pulumuz gitdi. Vaktinde hükümet el koydan, hükümete işleyen adamlar, Niyazov'a işleyen adamlar şolaram. Men öz kakam, babam, hemmesem. Hatta birini Safarikmov'un özüm gowu bilýär, birini su aşık diýseniz tanayandır o kimliğini. Su aşık diýseniz gowu tanaya. Aytmaýynlar. Sen aytmaýynlar. 14'e bölýänlerden ekeninde. Yok, o prosto gowu tanaya. Nereden gelenimizde şoň için. Aytmaýyn ki. Onu häzir çıkyp aýdýar, sen şu jikmejik maglumatlary nerden nädip bilýäniňi aýdýar çıkyp. Öz aýtmasa da yo jüjejik bar aýannak, şoň aýtdyrýar. Jüjejik aýtsa jüjejik öňüne şunu ýabrdaýdan geçenlerde çeçenler gözläp ýördi onam. O Çeçenistan Ramzan Kadirov laf atdy arada, dil ýetirdi. Onama çeçenler gözläp ýördi. Görürmenim. Men ilk Türkiye'de iki samalyot jurnalist bilen gidip şu taýda iş etip gaýdanmyň suratlaryny, makalalaryny görüp, şondan soň
Diletriya. Çeçenlerem adresini sorap gördüm. Ben şotayda adresini bilmem vermedim. İşte oturan dost oğlanımızdan kakar etmesin yani. Beren bolsam görürdü özü. Näili gün Menem geçireceğini. vermedim. Menden soradylar, haýyş etdiler. Biren bayram Allah ifa dua etsin de şol oğlana vermedi yani. Näili birbirlerini yek görselerim. Bayram vermedi yani şu adresini şolan vermedi. Bayramam vermedim. Yani vermedi. Şol oğlana vermedi. Dedi yok boş ver dedi Nemet Mendel. Vakt Dölet abi prosto video var ya bir sana video uğradıptım sana. Şu videonu prosto bir sana adama uğratsam boldu kemine saparıklığıma kemine ya şu Nemet diyorlar görüşmeli adamla görüşerler onu. Yanlış adamla suratlarını paylaşıp şatlık şeyhi var. Çelli görüşüp çıkıyorlar o arkayın boluver. Prosto insanlıkta yani de ben o yolları geçtim yani. Bunları yaları eski ılgap nemedem o karşılık verem o karaşan vakti vardır hem zaten vakti var. Onun ya ben nemesin hem karaşamak yok Türkmenistan düzelen vakti görüşürüm zaten. 20 yıl geçsin yine karaşarım ben. Arka indirin o taraftan. Bana onu öğrettiler. Sabırlı bolduydular bana. Yani cemletek şugunku gurrunu biz nereden geldik? Türkmenistan'a häzir wejera olan diktatorluk rejiminin gana doymayan göz yaşa, pulo, talaňçylyga, adam zorlamalara, adam öldürmelere doyman, mesleğine çıdabilmän wejera bolup absurdluk rekordlaryny täzelep beren Türkmenistan'daky haram tohumun we şoň ilen çalanlarynyň rejimini günümel ýa-da aýlagly manada gorlaýan. Şol ganhor rejimlerin şuňky güne ýetmeginde döwlet wezipelerine ýa-da bizneslerde aňyr başy goşan adamlar inni çıkıp tanamayan adamlarına YouTube'da töhmet atmagyna söz hakkı doğdu. Şoň üçin Rozway haýyş etdi. Sen platformaňy ulanaly, men jogap berjek diýdi. Soňra Öyle ta lafını bölüp bilýän mi? Kesip. Ha, o- Bir zat aýdyp geçsek de şu Türkmenistan halky üçin aýdyp geçsek şuna. Açacak derdim böyle aýdyp geçeýin. Bolsam şu studentlere haýyş edýän. Aldanma. Aldanma diýende näile? 2013'te 220 ya da 210 san Türkmenistan'a spisalini 20 yaş bilen 30 yaş arasında student koyuyordu. Özlem May ayı bilen Ağustos ayının aralığında şu üniversitede başvuru yapmalı vakti başlayarak. Ana şu vakti. Bular yöne bilmedim. Hazır köprüsü çıkandıram neme iş başına başlandıram köprüsü başlanokturam. Hakikaten profesyonel olanlar. Kızlarım var. Sen bilen ne eldiğinde Türkmenistan'da ne açısan dil ulanyan bolsa hem dilde gürleş bilýärler. Hem mikrofonu bilýärler, hem okuň, hem zaten bilýär. Mesela ne elaydın? Mesela sana soraýarlar, haýsy okudan sen? Menem sen bilen bile şu harekete girecek zat ya. Hadi mesela 30. şkolda okudum zat ya. Menem şonda okudum. Hani suratyny uratda görelim. Ya pasport suratyny urat ya mesela inanam o zat diýip şonu ýaly edip sen bilen bağlantyga geçip başlaýarlar. Özüm sen öz dilinde gürleşip zat dedim. Şonu aýdaýyn, inanmaň. Bizim Türkmenistan'a on yalan aydalara men hazır bana kalsa men Türkmenistan tarafını alamok. Men halkın yanında. Adam yalçık bir işleşen biri bolsun hemmesi bilenem işleşerim ben. Hemmesi bilenem elimden gelen kömeği hem ederim. Adam yalı hiç kim çıkan o geldik heriften başkası. Geldik herifin hem yöne uğru kıstanman diye. Olan kıstanman diye. Seha doğraydı. Adam doğraydı. Görür otur. Olan bili otur. Onu reklam edemok ya da maktavam zaten edemok. Başka birini görmenim için aydı otur. Yani şoň ýaly çıkış eden başka birini görmenim için. gellik härefi gowy tanayan mı baky? Geldik herifi 5 barmamy ýaly tanayan diýip aýdyp bilmeýän. Ýöne uwajenýam sonsuz. Onna diýmek gowy analiz eden bolmaly sen gellik härefi. Inni men düşünülmeýän bir tema amma şu soňky bir näçe videoda adam hukuklaryny goraýan käbir guramalara ýa şolaň işgärlerine ýol başçylaryna şolar bilen bir arada dawa baýaly. Şo nämen dawasy? Mene düşünülemok.
O olan öz arasında ona menen bilemem, o karışamam, soramam, içinlemem edemem. O olan öz arasındaki mesele. Onu şunu yalayden devlet abi. Ya Mene yöne düşünüyorum, eğer oraz sen düşünebilen olsam yöne şonu şunu aydıp düşünürsen bilen de diyeceğim. oraz yok yöne şunu aydıp bilen oraz hakkındaki meselede geldik herisi biraz eden işleri var. Mesela Mesela oraza can edip orazın özem mesela şu hakkında mı oraza aslında bu sorun bana için çıkıp aytmadı şu hakkında. Geldik herisi aslında tamam geldik herisi can edip aydıptır. Edip bilecek kömüğün bar bolsa yöne hakikaten emez geldik herisi orazı çıkaracak bolsa şu taydan şu İstanbul'da da hem yerde advokatlık nemesi beren ya Dilxatı. Şu adam men advokatlığım bolya, meni savunayan adam bolmamış şu adam deyip. Şonu oraz bermeye. Mesela oraz nem için bermedi onu bilemek. Yani olam onun arasındaki problema. Yani geldik herisi şu hakkında hakikaten bir iki yere can edip nemediptir. Senat neme? Alad etti de oraz nira hakkında. can edenin halkara kurumu mu? Ya bir biznesmen mi? Näme? Men düşünmedim. On bilemek devlet ağa onu kalanı özünüz gürleşip göre aymasanız men Oraz zaten ama özel nemesine kömegi giremok. isläpdir. Gellikäri hem oraz Yok, üçin bir näçe ýere kömek telefon edip istenli durun kömek istenli neme demek. Geldik herisi özü teklif eden bolan mesela ya da oraz nemetti bilemek yani oraza deyipdir dil hatyny ber. Yani men advokatlığım etsin deyip men advokat tutup sana neme deyin deydi. Şonu al neme diptir yani men bilişim boyunca. davernes Aha, diýende. o da yani ister diye de. Ötýärnama. Şeýle bolýan O türkmençesi. o şu orazın adından iş yürütmek için onu bilýän yani orazam yani hakikaten men bolsam aydardım yani. Şonda da şonu berdiğim soran üçün hem aydardım yani edenler üçün hem etmedikleri üçün hem sağ olsun deyip ya aydan bolmama mümkün indi orazın hem günesine kalacak ya yani orazam katı göre oturmasın da hakikat açmalı. Düşnükli. Onda orazdan sorulmaly. Bir soru çykdy şu gurrundan, ha? Hmm. Gellikäri aga bilen araňyzda nähili bar neme boldy? Onu Gatnaşyp oraz indi oraz ayıp vermeli onu. Yani geldi ağan son yalı nemesi bolan bolsa oraz ötünç sonra aymalı. Men pikirimce yani onu bilemek yani halka açacağım ya şu tayda sözüm yarım kaldı da inanman şu studentlere ya hemmesine diyemek tananınıza nemedin. Ya tanımadığınız şunu ya gelip dışarıdan gelip bile işleşecek bolana dikkatli bolun. Sonra şunu ya bir zat vardır. 2017'de ya da o 2017'de buldum tadı yani şu $700, $500 o pasportu olmadıklara pasport verip İstanbul konsulu yamanken adam özüne çekti şonu ya berda kaçak görenleri. Şunun için geçenlerde ben bir sen efirin aşağına yazandırım $700 studentlere Google gelyendir deyip. Yadında olsa devletin. Şunun için yazıptım. Şu zatlara bir pikirlep görün. Ne mesela hazırında aytmayın da köp kargolar var ya şu tayda Türkmen kargolar. Telefon numaranı alyandır birinci yani işte pasport kopya sorap görüyorlar. Hemmes konsula işleşerler. Başka görünüşde Araştırıp mümkün ýa-la işlemedik. O watan danışmanlyk mı nämen bir gönümel hökümetin demesem bar ata watan danışmanlyk. Sen şu tayda mesela Rozmurat ağamı mesela özü mesela misal vereyim de özü mesela restoranda aşak bolsun. Şoňa bir şekilde engel bolýarlar, şoňa ayak bağı bolýarlar. Yani konsul bilen işlese şu açıp bilýär da hemme zat edip bilýär Amerika hemme. Ben şurada şunu ýaly teklif bilen gelýärler. Seredin. Sen pasportunu doğrulap berýäs, prawan alyp berýäs. Aylyk garaçy $500'dan başlaýar. Sen iş nemeňe göre, işleşiňe göre aylyk göreye. Ondan sonra $50.000 biznes hakkı berilýär bolmaly. Biznes etmek için. Sonra 5 yurda gidiş geliş yolun açılýar. 5 yurtlarım yaman gowy yurtlar. Arabistan, Amerika, son yanlışmasam Rusya bolmaly, sonra Gürcistan bolmaly. O geçen men sana aýdandyrmyş o orazın bir meselesinde Gruzya diýende aýtdym, şo taýda yamanken spakoyn nemedip bilýänlerdir diýip. Oraz üçin. Gürcistan'da diýip. Ana şoň üçin aýtdym men.
Gürcistan şu yurtlara spokojno giriş çıkış hakları tanıyor şu adamlara.